Assalamu alaikum hurmatly vatandaşlar, dostlar, doğanlar. Şunki temamyň ady Türkmenleride. Dünçe men size şu wagtgacha ýazyp bolan şol mukap berjek we bu şoruň ýeriniň söhbetimi dowam ederiz. Nirede? Garaşmady halaýyk, bir zamana geldi. Watan diýip döş veren Türkmen nirede. Samdyklar aşgatyklap görüp kethuda. Miras asylsyza galdy. Umman nirede. İmandan habar yok el çalpar binamız. Watany ala hekke soraýar dargady taht. Türkmenler nirede şat boldy bedbaht. Baş oyan mertler Türkmen ogly nirede. Gelmişekler talady Türkmeniň geljegin. Adalalar gemirdi dat desturuň ahlagyň. Kelpedler şat tilkiler atdy sapalagyn. Türkmen işsiz aç, kefel, rızkal nerede? Ak Muhammed, hazabatım, bunu cemleyin, sözüm yok, Tanrı'nın önüne toba neyleyin. Türkmenistan'a dönüp ilimi alat eyleyin, sehetin azabı vardır. Gelecek nirede. Hormatly vatandaşlar, siz bilýärsiňiz, mart aýynyň 12-sinde Türkmenistana saýlaw geçirildi we ýene prezident saýlandy. Ol kim? Berdimuhammedowyň ogly, Berdimuhammedow dinastiýasy Türkmenistan talamany dowam edýär. Ol saýlawyň jemi 77% göre diýip baha edildi we Berdimuhammedowyň ogly Serdara ýeňiş galandy diýip şonu elan etdiler. Emma bu hadisany dünýä jemgyýetler kabul etmedi. Ne ýurtlar, ne on, ne OBS'ye. Sebäp näme diýende, uje nemen özü soňky 7 ýylyny bir kanun oturdu. Onun öňün bir kanun, yani soňkysyny has bir kanun oturdu. Kanunu bozdu, konstitusiýany ýitdi, 7 ýyl sorokly prezident saýlandy. Onu hiç kim kabul etmedi. Ne on, ne Amerika, ne OBS, ne Ýewropa ýurtlary Berdimuhammedowyň özüne. Diýmek, onuň inniki eden işleriniň hemmesi legitimli däl. Ne şunky geçirilen wybram şu wagtky 12-nji martda geçirilen wybram legitimli däl. O Serdaryň orta gelmegi ene hazap edýän opozisiýanyň içinde opozisiýa döredip hem görüşüň öňüni alyp bolmajagyny Gurbanuly Berdimuhammedow göýertiripdi. Bundan soň şoň töweregindäki göterýänleri we beýleki bile oğurluk edýän oğurlary muňa teklip eden bolmaly. Sen häzir şu ýemäni şu ýagdaýda ören dünýäde dartgynly siýasat gidip dur. Sen bir oğluna tapşyr şulary üntüni özüňden çek bir ýaga diýen bolmaly ablar. Ol bir ýyl mundan mesele orta goýulyp maslahat edildi. Şu maslahatyny jemlemek üçin, padýaşlanmak üçin Berdimuhammedow Daşy işler ministri, Türkmenistan Daşy işler ministriniň ogly geçen ýyl Moskwa urudypdy fevralyň aýagyndan martyň başynda. Ol o ýerde Moskwaň siýasatçylary bilen, politikler bilen duruşdy we däňli ýygyna. Şondan soň oňa tapşyryldy şo howpsuzlyk komitetine baş tutan o Ahal welaýatyny işläp gördü, ministri bolup işläp gördü Daşy iş ministrliginde. Emma Serdaryň hiç ýerde alan tejribesi ýok. Serdar hatda brigaderim bolup işläp bilmeýär.
nemede Pavta meydanına. Bu diýmek şu oligarklar, şu Türkmen baýlygyny talayan oligarklar, milyar pullar kazananlar wagtlaýynça şol serdary orta goýuly, soň görüberýär diýär. Bularning pikiri dogry. Bular Edil Berdimuhammedowyň gönümel aýrmany islemedi sebäp näme diýende Berdimuhammedow oňluk gün kän götürdi we olary köp Türkmen baýlygyny uğramana kömek etdi. Şoň üçin bular Berdimuhammedowy birden aýyrmadylar. Bu Berdimuhammedow başga ýurtlarda banklaryna pullaryny goýup, o taýda bir näçe datlar alışdyryp, bir näçe Türkmeniň parasyny harjady otyr, o ýerlerde de gollugy bar. Onun bir de bir inçe siyasatçılar teklif verdiler. Sen bir yana şekil, sen şu oğlum otursun niyelerle herlikçe. Onun bunların Berdimuhammedowyň özüne bir rahatlandılar. O dünyadaki siyasatçıların ünlüler ve özleri ödeyden eser ediyorlar. Özlerin belli de haşan o yerden gitmeli olacak. Inni diýmek şol eger bir zada seridiläýän ýagdaýynda, o eýlek çekiläýän ýagdaýynda da şo inni Berdimuhammedow bolan paddeligi de Türkmenistanyň baýlygyny ogurlan, milliardlarça puluny ogurlan. Olar şu paddelligini bir gyra çekdiler de şu. Ine esasy suç şu ýerde durýar da, meselem sudy näme üçin ogurlyk getirdiler. Birinciden gat görmesin, ikinciden bir ýana çekilsin. Taşaky ýurtlaryň diplomatlaryň siyasatçylaryň ündün bölürin, soň görberýär ýa-da. Emma bu ýagdaýyň daşyna ýene köp zat bolup geçdi. Sebäp näme diýende bu Berdimuhammedowyň howpsuzlyk komiteti bu opozisiýanyň arasynda Türkmenistanyň opozisiýasy diýýär bir näçe guruhmalary döredip olary meşhur etmek istedi we halkyň üntüni vermek istedi. Indi bu ýerde bir topar namartlar ýödün gahryman edip görkezmek istedi. Olaryň bir tarapdan gahryman etjek, ikinci tarapdan umtyldylar Türkmenistana dolanlar. Bilen şu komitet şeýleri şurýaly bir de näme diýen bolsa, ananyan bolsa, bilen dolanlar, bilen Türkmenistana prezident bolarsa ýa-da her kim prezident bolajak. Bu ýagdaýda, bu bolup geçen ýagdaýda ören köp many bar. Men munyň nemesini size aýtmak islemok şu wagt. Anatynda näme garaşýar, näme bolup geçýär, şu serdarlyň baglanyşykly nämelere garaşmaly, halk näme garaşmaly, halk näme garaşmaly diýilende bir zat aýdasym gelýär, olam halk hiç sada garaşyp bilmeýär. Ol näme garaşmady, innem garaşmady halk. Halk şo güýärhany dolajak bolyp, şo näme bolsa şo bolsun, maňa degmeseler bolýar diýip gelir köpsi. Sebäp näme diýende Türkmenistanyň türkmen ýok gelýär. Siz hemmäňiz hakyky türkmen boljak, onu biz näme üçin agly birler? Maňa menne şu sorag görýär. Sebäp näme diýende köşeden iki anam ýörep barýan bolsa gapma garşy. Beýlekse salam berip kik edip bilir geçip gidýär. Olam kik edip beýlesini atyp bilir geçip gidýär. Senki bolmady. Nese näme görürsiň diýip, ol içinden oňa şeýlep kirýär, beýlekem içinden oňa kirýär. Bu diýmek näme? Türkmenistan 13-nji asyryň başynda ören erbet bir uş bolup geçýär. Şu Çingiz Han gelip Türkmenistanyň paýdagyny 2,5 milyon halk ýaşap oturan Meru şäherini ýetýärler. Ana şu Meru şäheri ýykylmaga şondan öň Türkmenistanyň içinde afşarlar, afşar türkmenleri, Türkmenler bu özümizin erzarlar, tekeler, ýomuklar hemmämiz şu taýlarda belli bir ýerlerde ýaşandy. Herimiz tayfa bolup şeýdip ýaşandy. Emma biziň aramyzda bir ulukan näme bolmadyk şu wagtda şendi.
dartgınlyk bolmadyk biziň aramyzda. Näme üçin merwiyet ýalar şu dünýäde şu türki güýçleri ýykmak isleýärler. Sebäp näme diýende ullukan territoriýany tutup oturan Türkleriň imperiýasy dörejek bolup durdy. Onu ýykdylar, ondan soň Alparslan Bey gidip ol demede gurdy naby Türkiýany. O taýda da döredi de. Emma Türkmenistan dargatdylar şonu. O Türkmenistan dargatdylar. Şoň üçin şol Türkmenistan dalanyň sebäbi şol Aziýadaky we käbir umman Aziýadaky ýerleri paýlaşmak üçin etdiler de bunu. Ýurtlary ýerleri paýlaşmak üçin. Onuň kim peýda galany ulus padşahy. O diýmek Çingizhana kim kömek edipdir? Tarihte aýdylan okuladylar. Ýöne şoňa analiz bersen kim peýda bolan bolsa şo kömek eden bolýar. Ya şunun kime peýda etýär bir Muhammed oturmasy. Ya oğlum oturmasy. Pikir edip görün kime onun peýdasy bar şu. Halka peýdasy barmy ýok. Biziň geleceğimizde peýdasy barmy ýok. Türkmenistana peýdasy barmy ýok. Bir Muhammed'in oturmagynyň hiç şeýli ne halka, ne ýurda, ne biziň gelecek nesillerimizde hiç kime peýdasy ýok. Onun oğlunun oturmagynyň peýdasy ýok. Demek bu men pikirimçe şu wagtky men gelmegi, Serdar'ın gelmegi bir pursat döredi şu wagt. Şu dawasy jenjelsiz men tapşyrmaly hökümeti. Men Serdar'a diňe aýtsakladım şol. Sen Serdar oğuca oturup pikir et. Ve dawasy jenjelsiz mundan aňryk awradan gaçmada Türkmenistany, Türkmen hökümetini Asosiasiýa Demokratik Diwizioniýa Türkmen hereketiniň agzalaryna tapşyr. Onu açykdan edýänmi, ýoşuk bilen edýänmi men bilemok. Sen şonu Türkmenistanyň gahrymany bolarsyň. Ýöne sen häzir bu oturup işlesen, o atan giden işlerini düzüdübe bilmersin sen. Ondan beter bulaşdırırsın. Ve biýawry bolarsyň. Özüňem bu ataňam ondan beter biýawry bolar. Peýdalanarym kim? O daşyň naklar peýdalanar. Sen şu zatlara ýol berme, sen birazjyk pikir edip gör. Sen şu hökümeti dawasy Asosiasiýa Demokratik Diwizioniýa Türkmen hereketiniň agzalaryna tapşyr. Biz barars, şu mecliste hemmeňärde çözersiz özümiz. Nädip watany ýöretmeli, nädip şu krizisten çykmaly, biziň hiç kimden zoramana geregimiz ýok. Biziň adamlanmadanma, ispesializmdanma her urdan halkam bir tanýar. Ýene men şu etjek teklibim Serdar'a ýazaga açykladım şudy. Inni biri interwýuda like koyup bir zatları ýazan bir komentariýa. Seni diňe şu tatlar boldy diýdi. Sen näme bir ýan Türkmenistanyň aýtdyn, sen näme bilen Türkmenistan näme bolup geçýärni diýip göňüňe getirin. Benim çıkışlarımı dinleyip görün, ol okuyun dinleyip görün. Kimin Türkmenistan'dan haber? Kim Türkmenistan'ın geleceğini ülkedip bilecek? Halk bilýändir onu. Onu dinleyen adamlar bilýär. Men Halipa senden onu soramam hiç şaşar. Ýöne men sana bir zat aýdaýyn. Sen tatdy, çekedi. Halkyň arasynda duşmançylyk ýaratjak bolma. Men sen ýüzüňe seredenimden sen çöktüğü bilimi görüp oturuyorum. Ben şunu aýtmazdım, men aýdaýyn men sana şunu. Şunu men sana aýdaýyn. Ýöne diýen atlana jogap berersiň. Türkmenistana tat diýen halk ýok, Türkmenistana Türkmen diýen halk bar. Sen o taýda şu zatlary şey dip aýtmak isleýän bolsaň, diýmek siz bizi birege düşman etmek isleýär. Men dostluğumun hemmesi tekelerden, äharlardan, yomutlardan,
ve beyleklerden. Baran yerinde saçak gerip, isle Balkan'a deyin, isle Livava'a deyin, isle Tecene varayın, ahalla 40 yıl yaşadım ben ahalla. Yani beni ahalla senin köp tanıyandırlar. Veyahut neyme deyince, senin dini şu mağazayına varıp çöre kalıp, evine verip, iyip son tuvalete atmaktan aşağı eden işin yok zaten. Bizi işten tanıyarlar, sunmurttan tanıyarlar. Bizim yüzümüz tanış, bizim aslımızdan tanış. Sen biderek gürleme. Yine bir tatlik gürlesem katı verme. Tat yok Türkmenistan'da. Türkmenistan'da Türkmen var. Sen alı gelmişekler, sen alı asılsızlar Türkmenleri ağal etti. Şun için Türkmen birleşip bilen o. Ana inni men ayttım, inni näme Türkmen garaşmalı. Ştayda. Türkmen ağzıyırı garaşmalı. Türkmen dine ağzıyırı olan ýagdaýynda biz birleşýäs we biz öňümüzdäki şular ýary duran biýhekbeleri, şöp düýbeleri Türkmenistanyň kowup çykaryp Türkmenistanyň Türkmen Halk Respublikasynyň döredýäsine hep boldy. Türkmen Halk Respublikasynyň fundamentini, proyektini, kanunlaryny ýazdyk, biz onu taýýar olatdyk. Haýsy gün meclise gelsek, şu meclisin öňüne goýaýmaly şeýdik şok taby. Şoň üçin men halka näme dilýän, agdyrlyk dilýän. Serdar men haňa ýene bir ýere gaýtalýan. Yerin tapşyr, dawasyz, jenjelsiz. Bundan neter awreden gaçyrma şo neme Berdi Muhammedowleri. Sen şolaryň içinde birazjyk pikirlenip görýäň. Näme bolup biler bundan soň? Gödüňe getir, SSR'niň ýykylşyny. Gödüňe getir, Saddam Hüseyni, beýlekleri. Sen şol ýaly bolmaýyn diýip kalkaň şo ýerinden gaçdy. Daşa gitmersin. Daşa gitmersin. Türkmenistan bir kişi ýok. Biz hemme zady bilip oturýar. İçinde näme geçýär, daşynda näme geçýär. Men siňe diňe gowluk bilen maslahat edýän, kalkaňa da maslahat berdim. Yerin tapşyr diýende näçe gede gaýdandyr. Tapşırmadınız. Türkmenistan şu an ekonomiski, politiski, moral taýdan ören gluboký krizise gaçdy. Mümkin näl häzir Türkmenistany Siriýaly adamlar bilen, Siriýaly ilmli bilimli adamlar bilen Türkmenistany galdyrmak mümkin näl Serdar. Bu ýankyýaly çöpdi bilerim size aýdym aýdyp berýär-de. Sizinkini götürýär. Olaňyzdan hiç ýeri peýda edilmeýär. Näme görürsiň? Şoň üçin teklip sana. Näme başa diýen halk, elim ýurdum watanym, hemmäge agdyrlyk dilýän. Inneki ýerlerde duşýan şak köp sag bolun.